ýolundan doly. Göwnüň bagtymydan tükenmedi ýoly. Ýylgyrşyň päp ömrü himayet ýaly, dünýaly gyýdylaryň barlygyna şükür. Bugün söýüp ertäýe çykmaýan, bagtyn diňe bir ýigitdi çaklaýan, görkün bedesede erkin saklaýan dünýaly gyýdylaryň barlygyna şükür. Diýip okudum näderkä ertir ýazgyda. Tentek. Kasap açılandan soň amma mehmanlar Atletik Bilbao toplarynyň oýunçylary doly eme artykmaş gorkonlar bilen özüňleri bolmaýarlar. Magtymly Pragy inniki ýaş şahylar arkaýyny ýaşatyn diýip aýtmazat goýman ýazyp gidipdir tügeleme. Şoň üçin inniki şahyr boljak bolýan ýaşlar kitap depderini ýygnaşdyryp çyk başga bir düýpürek kär bilen meşgullan togow boljak. Ama şu oğlumuza değmekden başka işin yok yalla sen. Näme üçin oğlumuzun elini kalamdan soğutacak bolýanyny düşünemem. Aho. Ýogsa bu oglum galam depderinin maşa bilýän zady ýok-a. Biziňem ýaşymyz gidip barýar. Öýermeli, aktyk görmeli. Düşünýän maýa. Onsoňam biziň nesil dowamatymyz muň ýaýan tetirlerine çyk gelmejegi düşünükli ahyry. Kaka, aýtdyma, meňem biraz esempesemlem bar. Şolary amala aşyrdygmam gyýdam tapjak öýlenjegem. Onsoňam magtymyl atamyz şygyr meýdanynyň ählimi ýügesini oranam bolsady. Biz ýaş şahyrlary hoşatyny galdyrypdyr. Eger şonu ýygnap bilmesek, şolary ýaly beýik ägirtlerimiziň nesilligimiz biz utanyrmyzmy?
berekeli öwrün. 1 2 3 4 1 2 3 4 gaty gowy. Hananna ýene bir gedek gaýtalaly. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ah umman, sen nähili giyin we asuda. Gonuňa umman ýaly giýinlik ardy edilmez hem. Ýöne ýerden näl. Halar diýdi ýaly giyin gonuň bolsa, durmuşyň meseleleri hem öz ugruny çözülse gerek. Ece salamu aleykum. Salam oğlum. Haçan gelecek. Bu kadar işin uzağı çektiler. Bir gün nesip bolsa barjak ece. Azerbaycandan uly möçberde ýük getirilmeli. Şol sagaman menzilmede gelip ýetse, onsoň diýinçe alsa çyksamam bolýar. Bolýa oğlum. Tağaman çegel. Özüňi gowça seret bala. Bor ece. Sagaman oturup. Kakymada köp salam aýt. Bolýa oğlum. Sağ ol. Eni ýüreg ýaly giyin hadarym. Türkmenne pederlerimizden galan akıl ýaşda däl, başda diýen düşünje bardyr. Ýaşlyk döwrüni başdan geçirmek hemme kişi netip etjek bagtdyr. Emma ony munasip ýaşap geçirmek bolsa, insanyň özüne bagly bolup durýar. Isse sportçy, isse şahyr, isse de adaty işgär bol, tapady ýok. Kelläňde bir pikir bolmaly, bir sorag höküm sürmeli. Sorag, men nira barýan, pikir, men öňe gitmeli. Diňe şu diýilli ýaşlar durmuşda öz ornuny tapan adamlardyr. Hemmämize ma'lum bolýaly, hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň mawtumlaryna ýaşa uramasynyň işgärlerini ulanan bildirýär. Biz Mehriban arka dagymyzyň Türkmenistanyň mawtumlaryna ýaşa uramasynyň 6-njy gurultaýyna ýaş ýazyjy şahyrlaryň, bagşy tadanlaryň arasynda döredüjilik festiwallaryny, bähtäçiklerini geçirip täze dekinler ýüze çykarmaly diýip ýaşa guramamyzyň öňünde goýan wezipelerini durmuşa geçirmelidir. Anha öňümizde Türkmenistanyň ýaşa bayragyny yglan etmek ýaly uly wezipe dur. Bu bayraga Türkmenistanyň ähli künjeklerini görelerli okumak, önjeýle zähmet çekmek bilen bir hatarda döredüjilik, sport bilen meşgullanyp beýleki ýaşlara görelli bolýan munasip ýaşlaryň hödürlenmegi üçin zähmetimizi gaýyrmaly däldir. Şuňky ýygnagymyzyň tawşyryklary şulardan bar. Ýygnaga gatnaşaňyz üçin köp sag bolun. Mergen, ýanky belleşim ýaly. Dilmidi berk kuşam olur. Bize gelen teklipnamalary, hödürnamalary ýekeme-ýeke barlap, täze dekinleri ýüze çykarmalylar. Başlyk, häzirki wagtda çenli ýaşlar bayragyna gelen hödürnamalary görüp diýsen, men haladym tüýüs munasip ýaşlar hödürlenip durýar. Bolýa, topar bokdy. Salamu aleykum, diýip gelece. Aleyhisselam Martancan. Armağda. Bar bol. Hani gel. Kızgınçak bir şeyin çörekten dağıdık git. Sağ olun gelece. Heyim sizin elinizden çıkan çörekten dağıtmanmam mı? Düğüncü kadede çıkan koşkularını koyduk. O koşkular. Tüvele mi Artancan? Galamın hatım yiti olsun. Sağ olun gelece. Ilhamın coşan vakti şu kızgınçak çörek yapyan komşu genecelerine tariflağın. Netip boza diýip gelece. Sağ olun. Sağ ol. Sağa man var. Seherler elinin tamdıra ýapýan kızgın çöreginden başlansa ýaşy. Aslan, yüzüňe ömölem däl bolýan ýöne gowa gowy diýmek gerek. Sen galamyň ýetiliginden çykýan eserler ýyldaşlarymyza da,
metbuğa dişgärlerine de diýseň ýaraýar. Nesip bolsa, sana ulu gelecek garaşýandygyna biz ynanýas Arslan. Ine bugünem bize teklipname gel gowuşdy. Gysgaly ýagdaýda sen paýtagtymyz Aşgabatda bolmaly. O ýerde ýaşlar guramasy seni syýlagylajak. Hemen bir näçe goşgularyny teleýaýlymlarda ýazgy etjekler. Büýrüne ýam sen şo taýda bolmaly. Şoň üçin bugün sana işden ruhsat, gowja taýarlan. Özüňi dogumly alyp bargyn. Sebäbi sen bizim medeni töýümüziň ýüzüsiň. Ertir owamyzyň, bir gün etrafymyzyň, ondan soňky gün welaýatymyzyň, soň bolsa bütün türkmen halkynyň ýüzü bolasyň. Ece, öýde mi? Oğlum näme boldy? Men ertir Gysgaly Aşgabada uramaly. Eşiklerimi taýarlay diýjekdim eliň boş bolsa. Elbetde taýýarlar. Ýöne iýgilikmi näme üçin gidýär? Öýe oram soň aýdar Ece. Bolýa. Sagaman gel. Bolýa. Salam jiran gurbanyna çağırdyňyzmy? Hawa gyýlar, gelin. Salam. Salam. Gyýlar, men siziň bir ýeriňizden ökde suratkeş bolandygyňy sebäpli siziň haýsyňyza saýlajagym bilmedim. Şoň üçin Magtumulatyn ak ýaşlar bayragyna siziň üçüňi de mötürlemekçi. Siziň üçüňi de muňa münasip ýaşlar. Indi siziň etmeli işiňiz. Geçen 3 ýylyň dowamynda döreden eserleňiz ýagnap, etrap ýaşlar guramasyna tapşyrarsyňyz. Tapşyrmankaňyz täze bir eser dörediň. Beýlek eserleňizden hem gowy bolup, ýaşlar guramasynyň saýlaw taparyna siziň biriňiz saýlama kynrak düşer ýaly. Men aýtjaklarym şulardan ibaret. Gidip bilersiňiz. Merjen, sen bir aýak çek. Merjen, Aşgabatda gurnaljak sergimiziň suratlary taýynmy? Hawa başlyk. Iň owadan çyň manyly suratlary işgärler bolup ýygnadyk. Eger göreýin diýseňiz, sanawyny size getirip berer. Hökman getir. Özüňem täze döretjek eserini şo serge ýetişdirjek bol. Ilk halka görkezip, soň tapşyrsaň gowy bolar. Bolýa başlyk. Aşgabada ertir etýäňizmi? Hawa. Terin urnap ýetişýäňizmi? Elbetde. Intek wagt bara. Bolýa, gidip bilersiň. Bolýa. Salam Jorajan. Salam Leyla, gowum ýagdaýlaň? Gowy. Biraz ýadadım diýmesin. İşleýär. Çekseň rehmet, ýagar rehnet diýipdirler. Şeýlemi? Hanan men rehnedim. Düýün taýyn etdim. Häzir internetden suratyny uradaryn. Bolýa, garaşaryn. Näme täzerim? Şu wagt Jeren Gurbanymdan ýanyndan Çıktım. Meni ýaşlar bayragyna hödürlejek diýe. Tuweleme, sen ol bayraga münasip. Üstünlik arzu edýän. sağ ol. Sana da diýerim. Leyla näme boldy? Bilmedim, häzir özüm aýlar. Selvi, näme boldy? Merduan Selviň topugyna degdi. Hany göreýin. Turup bilýänmi? Näme boldy? İzim öwürlemde merdwanyň çünki aýagyna degdi başlyk. Tötänleýin oldy başlyk. Han Selvi oturjak bol. Pekke işleňde daş töwreňe seredi bir şap bolanokmy? Ertir ul çykşymyz bar ahyry. Bu gyýdam esas tanşymyz. Indi näme etmeli? Ha? Näme dursun? Bar Lukman çağır. Bolýa. Läle Selvisi çykyş edip bolarmy? Bolar. Ýöne wagt gerek. Ýerine gyssaly bir tansçy taýynlamaly bolar. Ertere ýetişip ýetişmejegimi de anyk bilemok başlyk. Belki Selvi gowlanar ertere çelli.
Gıydılar, bir minut men dinlen. Gıydılar, hiç tadı alat etmeň. Ertirki çäräli sağaman üstünlükli sowars. Ertir selväderek men özüm tant eder. Sen Aşgabatda baranda ağamyň dowlangyna gabat gelýän eken. Gowulaydy. Menem ağama gowja sowga duradyň oglum. Ije sowgudyň elsemel teýin oly mihmanhanalyň birine bolsam näme? Vay. 3 günüjek bar ýana. O näme mihmanhanasy? Gül ýaljak dogunçugym öýü bar wagty mihmanhana diýmeň näme? Barsaň sen dogunçugym başyna täj eder. Onu da ýekeji ýegenjigi. Dogunçugym ne oğul gördü. Ne de miras düşür. Goýsana eje. Gözüň ýaşlary ýaldaty ýoş ýördi. Bolýa. Hökman barar daýymlara. Şey diýsen oğlum. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gel agam. Ýaşymy gowmy ýagdaýlaň? Gowy. Inim goşgy ýazýarmy? Gowy. Ýanyňda ýadan goşgulan barmy? Gowy agam. Han tanış bolaly. Men adym Batyr Arslan. Ana nokap berde goşgulandan. Näme hakda bolsun? Ene barada. Yerdäki perişdem, gökdäki bagtym. Durmuşymyň soňsuz söýüsi ejem. Ömrüme nur saçýa paýhasyň pähmin, ajap günlerimiň eýsi ejem. Men düşünýän sen süýji mehriňi, deňeljek zat ýokdur älim jahanyna. Dertlerimiň bary syrylyp gidýär, gözlerime mehr bilen bakanda. Dertli başym emay bilen sypasaň, bu älemde baky bagtdan paýly men. Özüge mehr islemerin jahanyna, sen baryňda mehirden serpaýly men. Berekellah. Bu setirlen kalbyňda döremegine näme sebäp boldy? Hormatly prezidentimiziň ene taqdim muqaddesligi taqdimatly eserini okamda mehriban arkadağımyzyň şeýle jümlelerine duş geldim. Ýagny cennet enelerimizin dawanyň aslynda diýen jümläni ähli prezidentlerimiziň aňyna siňdirmegimiz gerek. Ene barada ýazylan goşgy kolonny ähli dinleýijilerimiz üýt göşük duýga berýärler. Sebäbi ähli islendik ýaşdaky insany kanatlandyrýan güýç ene söýgüsinde jemlenendir. Diýilen setirleri men öz käbäme bolan söýgümi has artdyrdy. Tuğeleme. Arslan, şulluk goşgy nereden gelip çykypdyr, näp döräpdir? Gaty-gydykly sorag, hemem maňa ilkinji gerek berilen sorag. Goşgy diýmek, setir hatar gurmak diýen manyny aňladýar. Gadim Gresiýada biziň eramyzdan öňkü 8-nji asyrda dören, şeýle hem biziň eýamyzdan öňkü 3-nji asyrda Gresiýadan gadim Rime gelen goşgy düzülüş ulgamy diýilip düşünülýär. Gadim döwürde şahirler öz goşgularyny okama, eýsem aýdym hökmüni ýerine ýetiripdirler. Şahirler şol bir wagtda aýdymça bolupdyrlar. Şygyrlaryny saz gurallarynyň liranyň üstülen ýerine ýetiripdirler. Bollar tançan bolly, gaty gowy. Agy, bu suratda oglan sen hyýalyňda kadälir dähene. Yok, bu bir saada owa ulany. Ol öz göz ýetimini giňeltjek bolup, Aşgabat şäherini okumany barýar. Onu ýylgyryp saňa teretmedi näme? Yok, ol maňa tereden ok. Ol durmuşyň öwrümli ýollaryna teredýär. Ýylgyryp teretmedi bolsa, şol ýoldan aňsatlyk bilen geçip biljegine ynanýanlygynyň alamaty. Edil men ýaly. Men adym Mira. Aferinki? Men adym biziň adymyz bilen. Amyň ady näme işiň? Tanşan Mörenşa. Biziň adymyz bilen näme işiň?
suratam özüňiz ýaly owadan çekýän ekeniňiz. Siziň çekýän suratlaryňyz janlanýan bolsa, onda men sizden siziň ajaýyp barmaklaryňyň bir ýerine merjan aşlygyny dakyp duran pursatymy çekmegi haş ederdim. Ay oğlan, utanaňokmy? İlk bilen gynmaş kılan ýany özüň näle alyp barmalygyny öwrenýär. Bir tertip. Bağışlaň eger gonuňyzda degen bolsam. Indi munna meýle biýmede aýtmyn. Gaylar, siz häzir yerleşemizden soň terk ediljek ýerik baryp, suratlan goýuljak ýerlerini taýýarlaň. Menem dükana gidip gerekli zatlar alıştyrjak. Bolýa. Uy, meňem gerek zatlar barda, menkilerem alarmyň. Bolýa. Sen arkaň gidiver, biz saňa SMS uradar. İlk men gördüm. İlk men geldim. Bu maňa derur düşünýäňizmi? Hiç kim derur däl zadyna el dudanyp gödergi. Bugün men joramyň dowlanyny. Bu şokolat bolsa oň iň gowurýany. Men ne dedil şo ýagdy, bagyslan. İsleseňiz hakyny kassada size de töler, berey. Wah, pul bilen çödülýän bolsa men bir ýan bererdim. Arman berdi gowun wata. Hawa gowun barda. Siz bolsa ony ýykyp dursunuz. Gel ılalaşaly. Men sana şokolady bersem, deregini ýüregiň bererim. Men öz ýüregim beýle ardandyrydım. Bu aralay nesip etsin. Siz ýalňyş düşündiňiz. Men şokoladyň üstüne öz ýüregimi goýjakdym. Almarsyňyzmy? Şokolady alayım. Ýöne ýüregim özüňde duruversin. Hiç bir janar ýüreksiz ýaşamaz. Çemen, ejem jaň edýär. Men gurlaşyp gelýän şeň özüň suratlary taýharlaşdyraý. Bolýa, salamy. Bolýa. Alo, ejejan. Nefit bolsa bararym. Bolýa. Bolýa. Bunça? Eje ekejemit garaş. Bu kiminki? Merzeden çeken suraty. Sergaçel taýýarlanyp goýdy. Aýdy berece. Bolýa, sağ bolan. Bolýa.
Ay oğlum, sen meni izarlap görmeden başka işin yok mu? Bar, Onna şoň bilen bolla. bolýar. Sevginin elimine girip kalkınıp durdum ornumdan Erhat kimin dağı yara göçürdüm serim ornundan Dumdu duşum şavuknalı Kavancanlık o da sanıp Sever yar gelip gelip Uçurdum aşkın karavanın Keyde ne balım beyle Gelle beni halas eyle Keyde ne balım beyle Gelle beni halas eyle Gelse yenim aza değil Aşkın cepalı derdinden Gelebilirim aza değil Aşkın cepalı derdinden Dowlan wenim bilen, dowlan wenim bilen, dowlan wenim bilen çenemi, dowlan wenim bilen. Kutlu olsun dowlan. Sağ ol. Kıyır melekler görünür Yürek kapatsa uğrunur Aşkın derdine vurulur Ayrılım kararsa uğrumdan Kıyır melekler görünür Yürek kapatsa uğrunur Aşkın derdine vurulur Ayrılım karar savrımdan Heyde ne balar mı beyle Kellimini halas eyle Heyde ne balar mı beyle Kellimini halas eyle Gelseyenin maza değil Aşkın cepalı derdinden Gelebilirim aza değil Aşkın cepalı derdinden Inni bolsa, Qalqanıstan soporun çıkışına tomoşa edelim.
Gatowdan etýäneki. Owa, ady Läle, tan koyju bir işe. Şäherimizde her hili çärelerdir bayramçylyklar bolanma. Her bir tanty diňe şoýdymyz goýýar. Ondan nädip bu tant etmeli? Gelin onu bu Läle gymdy, vilayatymyň gandan ýaşa bayramy ödürläni. Gatwo pikir. Balacığım, tağaman geldin mi? Bizden kalom mani. Yerin son Serdarcan. İşlemdinin. Köteniyen nersin ha? Yok lo kaka. Ha. Eýläňe teresem dünýä nazar düşen awada. Hawa. Eýläňe teresem ähli baýlyklary jemläp ýatan hadar. Ha. Üstesine de hormatlar kadağımızdan gordurup beren acayip portret. Täze teknikalar. Ýadawlyk ýok. Gaýta işlediňse lezzet alýan. He, diýen lasal öýe gelmän kemerip başlat diýip, he? Ya eke yuvan senden gep kutulos ýokla. Oğlum, sen işe başlamadan öň şöyle gitti. Ağın bilen hükman salamlaşıp gaýt. Ýaşly adamdyr. Göwnüdir. Üstüne de ol akbaýy görüp gaýdarsın. Bar kaka. Maratsan, senem oğlum işleň diýenden soň men işerme baryp gaýt. Permanyň ýanyna baryp men işe saplamalyk gaýt. Kaka mi berdiýsen ýok diýmez, berip goýberer. Bolýarmy? Bolýar kaka. Berekella. Şu zähmedi ruhsatyny ne kaňyr ýatda diýinjiň alla. Şu iş diýip ýatyrsyň. Waq ejejan. Kakam şol işini etdiğin jalýada. Ana. Alo. Salam. Salam. Gowy ýagdaýlaňyz? Hawa gowy, bagşlaň, sizi tanamadym. Merçen sizmi? Hawa men, ýöne siz kim? Ay howla, indi tanamadyk turan olarsyňyz. Sowda edildi, şakarat ýyly, joraňyň doglamyny geçdi. He, sizmi? Owa men, adymam Murat. Siz meni adymy nerden bildiňiz? Ýoksa da nomerimi nerden tapdyňyz? Adyňyza kassada pul төлejek bolup gyýza uzadan kartyňyzdan okudum. Nomeryňyz bolsa bir terminal sowgat etdi. Tüweleme, synçylygyňyza söz ýok. Asıl finçilik men kärim-de. O nähil? Beýle kär ýoga? Men suratkeş. Atletin ne bolsa men futbolçy. Surata da huwatymma. Onda gözüňiz elmidam gözellikde de şeýlemi? Elbetde men içki gözeligi has uly hormat goýýan. Ýöne siz meni tanaňda wagry. Men pikirimçe içki gözellik adam tanan soň görünüp başlaýar. Dogry aýdýaňyz. Şol gün siz güleňizde içiňizdäki owadan Kalbyň şuwlasy gözümi gamaşdyrdy. Men siz bilen surat çekedim gelýär. Men surat çekip bilem oga. Size yalan söz gelşene o ahiri. Men gözüm bilen gördüm sizin surat çekişiňizi. Ýok, siz dolu dinlemediňiz. Men bir suraty iki bolup çekip bilmenijek bolýar. Siz başararsyňyz, inanaýyn. Ýeron soň näme suratyny çeker? Bagtyň suratyny. Alo, alo.
kesilli öýtýän. Bunu kim beýtdi? Mene bilmem. Men bu surat üçün neçe gün azabımı sindirdim. Menin ertireçeli näme deýin? Näme üçin beýtdiň? Näme üçin beýtdiň? Behet gunça. Näme men etmedim diýjek bolýarmy? Hä, näme sen günäkar dälmi? Biziň kimiden başga adamama ýokdy. Biriniň üstüne ataýyn diýsen. Ya bu ýolary şemali gypdyr diýip şemalyň üstüne ataýyn diýsen ama aýna gaplarama ýapyk. İttirpişiň üstüne ataýyn diýer ýaly. Daşarama däl berdi. Men bilgeçliğini edemi. Onu ne edvettin? Qaharmazyňdym. Olam stola degdi. Boyogum yıkılıp onun üstünden aytdı. Tötänden boldy. Merjenden näme ýamanlyk gördüň? O seni öz uyusy ýaly görýär. Men seni öz uyam ýaly görýäne. Biz sen janymyzdan ey görýäs ahry. A sen morsa nebsiňe boyun bollaň. Zorulaňa bolan we parlaňy. Görüplige çalışdyň. Sen merjene hemme zada aýdyp, ötünç soramal olarsyň. Ýoksamam, inniden beýlek sen men zoram däl. Merjen, bu suraty men zaýyladym. Sen her gedek surat çekende, menkiden gowy bolýanyna gaharym elýärdi. İçimde ot gaýnaýardy. Bilemok näme üçin. Men şonu özüm islämok. Sebäbim saňa düşündirip bilemok. Sen men jan ýaljak joram ahyryn. Emma men saňa bolan weparlygym içimdäki oty ýeňip bilmedi. Oň sebäbin gunça maňa şuny düşündirdi. Hemmeliň ýüregi arasy adam bilen gatnaşasy gelýär. Sen ýüregiň arasy. Haçanna saňa bolka gerek bolan pursatyny köplençden hiç kime gerek gel ol galya. Bu hakikat değil. Hakikattan bolsa sen hemişe hiç kime gerek gel. Sen yönü onu haçanna sana bolka gerek bolan pursatyny bilip galya. Eger başarsaň men günämi geçmerjim. Yok, jorajan. Gaýtam sen bizi bagşla. Biz sana hakykat jora bolup bilmeýänler. Biziň ýüregimiz arasa der. Egerde jan ýarçak joramyza gorky berip bilmedik bolsak. Bu surat üçin sen özüňi harlama. Surat tereden çekip bolýar. Ýöne sen ýaly hakyky jorany tapyp bolmaýar. Zorajan, men diýen sözlem üçin bagşla meni. Onu soňa bir zady bek belli. Surat sen bizden pes çekýän bolsaň, onu biziň üçin saýlamazdylar.
Saglyk mı gyzlar? Ay oğlum, ömür bir wagt peýda bolmaň bala. Näme bizi iýdirlemekden başga işiň ýokmy? Sen berde näme işleýän? Siz berde näme işleýäňiz? Soragylky biz berdik. Jogabym siz birinji bereň. Gaty gülkünç. Gödekçin çağırmakam git şutaydy. Bolýa, köşeşiň gyzlar. Men kakam heykeltaraşçy, molim, ol şu ýerde işleýär. Menim oň zatlaryny almana gelemde sizin ajaýyp mehriban joraňyzyň kalbynyň şuwlasy meni şu ýere çekip getirdi. Be, şeýlemi? Beyler, siz işiňizi bilen boluverin. Men bu oglanyň höttesinden özüm geler. Göwnüňe deýt aýtgyn Merjen. Bu oglandan nan şan goýmar. Hawa. Salam. Salam. Tuqat görünýäňde näme boldy? Yok, hiç de adam olanok. Bu ne ütköş surat? Oynetmesen oğlan. Oynadamokçynym, özüň etdiňmi? Yok, dolu bolmakam üstüne boyaw döküldü. Ören ajaýyp ütköş kesip töredip bolardy. Biraz üstüne işlesen. Herki diýen zadym etjek o finaş görelmi? Näme diýdim? Bagtyň suratyny. Bolýa. Görýäňmi oglum, Akbal ilen zady. Sen deňizden rızkal tapdyň, men bolsa çöllen. Gitseň sagaman işle. Esasat mert we halal bolgun. Bar agam. Şo duýgy kalbyňda ýaşasa, hiçem durmuşam teňsleşiňçe dowam eder. Ýöne oglum Akbay sana gow uranşypdyr. Her gezek sen gelip gidenden soň hojany görüň hiç zat bile ogry ýok. Akbayım, ýagdaýlaň neçe?
Senin bir ömürlük sak durup bu sehralar goraýyşyň ýaly. Menim öz oljamyň awraýyny goramak üçin zähmet çekýän. Senin öwrenen weparlygymy, atamdan öwrenen merdanalygmy, ejem kakamdan alan ide we kramym bilen maňa bu zatlaryň baryny bagşadan ata watanyny söýüp, oňa hyzmat etmäge itergi berýär. Goý her gezek çöle gelenimde, täze ýeňişler bilen senin öňünde başym belen tutup durmak meýesler etsin Akbaýym. Näme? Özüňiz görüp gördüňiz. Läle hemme tanslarym özü goýýar. Özü tansam edýär. Bayramçylyk döwlet çärelerini gowy gatnaşýar. Şoň üçin men Läle Babaýewany Türkmenistanyň Magtymul adynaky ýaşar bayragyna hödürlejek bolýan. Siziň pikiriňizçe Läle şo bayraga münasipmi? Hawa. Tüs münasip. Eger şeýle bolýan bolsa resmi namalar taýinlaň, we Läle'ni meň ýanyma çagyraýyn. Bolýa, baryňyz işiňiz bilen bolýaberin. Bolýa. Geyri verin. Çağırdyňyzmy başlyk? Awal ala çağırdım. Gel. Sen çıkışını şäherimiziň ýaş oramasynyň başçygy Döwletow berdi gördü. Oňa ören ýarady. Şoň üçin seni ýaşar bayragyna teklip etdik. Bizim işgärler bolup seni dol golladyk. Sağ olun Şöhret Nadarowicz. Salam Jorajan. Agy, gutlap bilersin, diňe fennäl ýaşlar bayragyna hödürlenýär. Begeni oturma, men senden üstün çykýan diýip. Menime kim alma senden. Gutlayan, ýönentek taýlanmagyň gerek. Gaty begenmi? Belki men taýlanyp sen galsam näme? Onu görüverir. Salam jelen gurbanym. Salam bergen Ataturdiýew. Ölemi ajaýyp bergi. Suratlar bir-birinden owdan bolupdyr. Sağ olun hormatyňyzdan. Ýöne men bir suraty gowy gördüm. Adyna Bagt diýipdirler. Ýani suratlar bir-birinden gowy bolupdyr diýip duran siz elňizmi? Indi bolsa diňe birini gowy gördüm diýýär. Ýok, ýalňyş düşünme. Men suratlaryň hemmesi bir-birinden owdan bolupdyr diýen. Ýöne men birini has gowy gördüm. Ol şol Bagt suraty. Eger de mümkin bolsa, kimiň çekenini şu ýerde bar bolsa görket bilmerdiňiz. Elbetde. Hana. Şogy, Merjen Muhammed Nadarowa. Çok sağ olun jelen gurbanym. Salam gözelgit. Salam. Ýokardaky telewiziýa binasyna barmak üçin haýsy awtobusy binsem dogry bolarha? Berden 35-ligi. Soň telewiziýaga diýen ýürüýt awtobus bar. Şoňa minseňiz elter. Sag bolun. Adyňyz näme? O näme gerek boldy? Ay ýoklu, ýöne. Käme haly goşgy düzäýmän ba. Birden ilhymym joşup siz taryp baýmagym mümkin. Wowduny. Siz şahyrmy? Boljak bolýan. Hanonna men Merjen adyma bir went goşgy düzüp beriňde. Awtobus gelýänçe. Aşgabatyň durul bolsun berýärdi. Ady Merjen öz onuň gözel gyýy. Didary aýmydyr dideler nur, keşp kamaty duruşy bilen gazal gyýy. Her näýli? Boljakmy? Hiç nenende.
Oldu diýeni keninde. Minnetbar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly arka dağymyzyň saýysyna ýurdumyz gün-günden ösýä özgerýär. Biz ýaşlara okumaga, döretmäge, işlemäge şeýle mümkinçilikler döredip berýän hormatly arka dağ prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny alyp barýan ýyl ähbetli işleriniň mundan meýlä hem rowaşlyklara wetlenmegine arzu edýän. Köp sag bolun. Tawalın beren täsirli gurrunlagyny düşen gelin mehriban adamlar, gadyrly ýaşlar, maslahat gatnaşyjylar nikden owatyny halkara deňiz portunyň bir öňde barjy ýaş işgärleriniň, ýaş hünärmenleriniň biri bolan hünärmen Serdar Ataýew hormat bilen söz bereli. Salam hormatly kardeşler, salam hormatly prezidium. Ýurdumyň beýleki pudoklaryna bolşy ýaly biziň ajaýyp halkara deňiz portumyzda hem işlemäne, halal zähmet çekmäne, goňşy döwletler bilen söwda ýollar arkaly paraha söýjülükli, dost soňly gatnaşyklar saklamaga giň mümkinçilikler döredilen. Şeýle şertleriň döredilýän döwründe hormatly prezidentimiziň biz ýaşlara edýän aladalaryny ödäp, el-ele berip halal zähmet çekmäk galýar. Men hem ýurdumyzda döredilýän şeýle şertlerden, mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanyp öz ukuyup başarnygymyz, halal zähmetimiz bilen tutan ýerli önjöýli goşan goşmagy siziň ähliňiz çagyrýar. Tawal Serdar beren täsirli gurrunlagyň üçin size de geljekde alyp barýan işiňizde ul üstünlikleň ýar bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Ine mehriban adamlar, gadyrly ýaşlar, hormatly maslahat gatnaşyjylar, ine Serdar özüňden bilýäňiz. Halkara deňiz portumyzda bir öňde barjy ýaş hünärmenlerimiň biri ähli jemgyýetçilik çärelerine ýigdirli gatnaşyp, öz ukuyup başarnyklaryny görkezýän ýokdy hünärmen hökümine, ýylyň geçirilen Türkmenistanyň ýaşlar bayragyna netip bolsa şuýul Serdar Ataýew hödürlemekligi makul bildik. Maslahat gatnaşyjy ýaşlar, siz näil görýäňiz? Makullaýarmy Serdar Ataýew?
Köp sağ bolun mikrowan adamlar, gadyrly ýaşlar, hormatly mihmanlar, ine maslahatymyzdan tamamlanyp barýar. Şular ýaly bir bagtly günlerde ýaşadýan hormatly prezidentimize Portotton peýdalanyp, äkli ýaşlaryň adyndan köp sağ bolunlar aýdýar. Hormatly prezidentimiziň elmidama başydyk bolsun, alyp barýan äkli ýurt bähwetli işleri elmidama rowaçlyklary etlenmegini tüýsürekden arzu edýär. Mehriban ýaşlar gadyrylmaslygada gatnaşyjylar siziň emekliňizde alyp barýan işleriňizde üstünlüklen ýar bolmagyny arzu edip maslahatymyzy tamamlaýar. Köp sağ bolun. Derdar häzir maslahat saýyndan çykandan soň meň ýanyma gelä. Bolýar. Döwletgelli halipa, ýanky geçirilen ýagnakda maňa bildiren namyzy üçin köp sag bolsun aýdýar. Türkmenistanyň ýaşlar bayragyna hödürlemek barada aýdan sözleriňiz meni hasam tutanýarly dähmet çekmäni ruhlandyrdy. Derdar, gyýtga watyň sinne Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň şertlerine görä soňky 3 ýylyň dowamyny gadanyň üstünlüklerini beýan edýän, jemgyýetçilik tarapyndan ikrar edilen bir näçe resmi namalary ýygnap, ýerli ýaşlar uramamyny hökman surata tapşyr. Hökman. Başla. Halipa, jigim hastahanada. Ejem jaňa diýär. Mümkin bolsa jogap beräýin. Jogap beräýin. Eje? O balam. Näde? Muradyň ýagdaýlary ýaşymy? Howa ýagşy oglum. Lukmanlarym ýaňja gitdi. Bä, lukmanlar näme diýär? Biraz beýni çaýkanmasy bolup geçipdir diýe. Kän bir gorkul zat ýok ekenler. Boraja, menem işlemi tagaman diýip netip bolsa barjak bolarym. Ýok oglum. İşiňden gep getirme balam. Jigiňem şo garagollugyda biziňem ýüregimizi ýardy. Howa. Gorkul zatam ýok ekenler herne. Tagalyp gider inşallah. Boraja sag oturum. Bolýar balam, bolýar. Senem tagamanjy işle. Derdar, jigiňe näme boldy? Nime şikayet ýetipdir. Pök goýnany ýykylypdyr. Wahey, gatrak ýykylaýtyrmy? Ýokla. Ol kellesini ardypdyr. Ferhat awrak golaýmaly eken. Arslan elbette de öz yürekden sızdıran ajaýyp goşgularyňyz bilen diňe bir gadet jurnallarda çykyş etmän, eýsem internet saýtlaryna da ýygyderli çykyş edip, halkyň gyzygan söýgüsine münasip boldyňyz. Siziň poeziýada şeýle ul üstünlük gazanmagyňyzyň sebäbi nämedir? Elbette çağalykda Ejem Kakamyň aýdyp beren ertekleriniň bokan kitaplarynyň täsirimi kadiýan. Esasana öýde Kakam ören kitapçyl. Onuň kitap okyjyna höwes edip, meňem elimden kitap düşmedi. Meniň çağalykda ýazan kitap beriň perdendi adly goşgym bar. Mümkin bolsa size okap beräýin. Dünýäň syryny bilsinler. Kitap beriň perdendi. Okap alym alsynlar. Kitap beriň perdendi. Öwredin göre ogly kim, şiir ogly, är ogly kim, peder kim, gowmy kim, kitap beriň perdendi. Su agmanka siňirikden, saklap yaman enlikden, daş bolsyn ýeňlislikden kitap beriň perdendi. Çağa süýjüdir ballan, edeb möhüm herdem. Kösenmesin hiç dillen kitap beriň perdendi. Kitap sırlaň açary, kitap dürleň açary, öwretmäkäň saçagy, kitap beriň perdendi. Goý giňelsin görejin, mydam dogry ýöresin, täze ýollar döresin, kitap beriň perdendi. Arslan berekella galamyzyň ujunyň mundan beýle gitip bolmagyny arzu edýär. Sag bolun. Arslan şu wagt okap beren goşgyňyzy dinlämde Mehriban arkadagymyzyň Türkmenistanyň Magtumuladyna ýaşlar guramasynyň 6-njy urultaýyna eden çykyşy barda. Şol çykyşynda ýaşlar kitapxanalara köprek çekmeli, olaryň kitaba bolan söýgüsini artdyrmaly diýen pikir öňe goýdy. Ýagny häzirki wagtda hem Türkmenistanyň Magtumuladyna ýaşlar guramasy ýaşlaryň kitaba bolan söýgüsini artdyrmak barada bir näçe işler alyp barýarlar.
Siziň hem kitap barada okap beren goşgyňyz ýaşlaryň kitaba bolan söýgüsini artdyrmaga itergi berer diýip umyt edýär. Sag bolun. Elbetde ýaşlarymyz siziň ışgylyrik temada ýazýan goşgylaryňyzy hem uly höwes bilen okaýarlar. Onsoň hem aslynda her bir şahyr goşgy ýazanna oňa belli bir güýç täsir edýär diýerler. Siziň ışgylyrik temada ýazýan goşgylaryňyza täsir edýän güýç barmy? Oňa ady Merjen. Şahyryň ýüregini awlangyz öz owaňyzdanmy? Öz owdaşym, sıntaşym, goňşuýum. Basym nesip bolsa durmuş gurmak isleýäs. Töweleme wagtly bolan kesbiňizden kemal tapan. Men juda ulýanyşlyga ýol berdim. Biderek duygular üçin özüme hiç haçan ikili etmejek adamlara ýüregimde şuhu döretdim. Men hemmesini täzen başlamaly. Ene hormatly mehmanlar, siziň hem döredjiligiňiz bilen geňden tanyş boldyk. Size de galamyzyň ujunyň mundan hem beýle gitip bolmagyny arzulap, Türkmenistanyň Magtymul adyna ýaşlar uramat tarapyndan taýýarlanan sowgatlar gowşuralym. Ağam, näçe şu balıklar çeňege düşýärkä? Ýogsa gaýygymyzdan bizem görünüp dursa? Ay häzir on çeňege üçin balıkdan sorarsyň da. Şuny ağam, sen deňden adamsa sen bilmele. Hey inim. Deňiziň aňarty bärti görünmeýi ýaly bilimiňe medel şon ýaly ýagdaýy ba. Sebäbini aňyp bilemok. Ýöne balıklaryň ýatkeşi 3 sekund diýerler. Belki şondandyr.
Hemme balyk jenewerler şeýlemkä? Onu bilmedim. Şu kölüň içinde näçe dürli balyk waka? Näme William? Murat, yuwaş. Balyk tutýan hiç il ses bolmaly. Ýogsa balykla gorkup gelmez. Alo. Salam. Kovmadınız. Düşünmedim. Näme? Doğrudanam. Sağ olun. Näme olam? Murat. Yaşar bayramynyň eýesi boldum. Çyndanam. Howa. Gutlayan ağamda nesip etdim. Alo. Salam. Ağam, benim Yaşar bayramynyň eýesi boldum ağam. Tuğleme berekella gutlayan. Ağam, hani? balyk hana. Tut sıptırayım. Tamam, tut. Çek ağam, çek. TV dal. Alam. Gel güzelim. Ay Murat. Alo. Oğlum men. Kıyıdlar. Kıyıdlar. Ben Yaşlar bayrağına eýesi boldum. Sağ olun. Alo. Beyik geçen tarih gatım Prag eden tevigatım çapsan belen bedev atım ardan kılıç gıyным arka. Alo, hova dinleyen? Hova? Sağ olun. Her kadamın mün bir hümmet, yurt bir taraf yoktur minnet. Bakı bağıştır ile cennet, dana arkadağım marka. Kısmata dönün dörütmek, elimi bağıtlı seyretmek. Galya kalamın yürütmek, Türkmen adlı ilim marka. Ähli toya tayar. Hatta toýmuzda söýgüýümizdiň taryhy hakynda görkezjek şekillerin aslynda okaljak goşuk hem. O näli goşky? Toy gün dinläýärsiň-de, näme howlugy? Toy güni toya gelen märke dinlesin. Bugün bolsa men dinläýin. Al dinlenni. Bagtyňam güllere besleni berer. Nesiller pek ýol saýlanmakaly. Günler toy saatyndan sesleni berer.
ýaşlaryň ýalkymy ýaýranmakaly.